السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها Allahy Züljelal barçamyzyň etýän taat-u ybadatlarymyzy we haýrat-u ihsanatlarymyzy we din-u diýanet ýolunda artýan gadamlarymyzy öz azamatly dergahynda kabul-u makbul eýlesin we hassa şeýle Gije gysga-da bolsa, ýadawlyk-da bolsa, iş wagty-da bolsa, wagtyňyzy goýup-da üýşüpdiris şu mesjide, taýynki Allahy Züljelalyň mukaddes bolan kelamyndan eşderis we Pygamberimiziň mübarek sözlerinden eşderis diýip-de gelipdiris. Hudaýtagala hemmämizden kabul etsin. Basymrak baraýlyň tefsirimize. Haryşan Sureýe Tekasury tilawat edip berazam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم Salamat bol. Sureýe Tekasuryň tefsiri. Bismillahirrahmanirrahim. Elhäkumut tekasur. Sizi alyp galdy maly köp saýmak. Hatta zurtumul makabir, tä gabyrlara zyýarat etýänçäňiz. Kellä, iş beýle däldir, sewfe ta'lemune, içdi-içgin bilersiňiz. Summe kellä, ondan soňra ýene-de iş siziň aýtýan formaňyzda däl, sewfe ta'lemune, içdi-içgin hakykaty bilersiňiz. Kellä, ýene-de iş siziň aýtýan formaňyzda däl, Lew ta'lemune ilmel ýakyn, eger siz ilme ýakyn bilseňiz, Leterawunnel jahim, hökmän her aýna siz jähennemi görjekdirsiňiz, Summe leterawunneha aýnel ýakyn, ondan soňra şo jähennemi aýnel ýakyn, Ap-aşgär, hakyt gözüňiz bilen görjekdirsiňiz. Summe letus'elunne ýewmeizin anin-naim. Ondan soňra şol günde soraljakdyr berlen nygmatlardan. Bu mübarek suranyň äwwelki deslapky iki aýatyny geçen hepdesinde aýdyp-da eşdiripdik musulman doganlar. Tekasur. Maly, magamy we ýa serweti kämeldip, ezafa saklap-da, şo bilen pahyrlanmak, seni Allahy Züljelaldan alyp galýar diýdi, Hudaýtagalaň özi aýtdy, Elhäkum, sizi alyp galýar, ybadatdan, taatdan, hatda zurtumul makabyr, tä gabyrlara gelýänçäňiz we gabyra geleňizden soňra bilip galdyňyz hakykaty diýýär Hudaýtagala. Gabryň-da näçe gürrüňleri bardy, geçen hepde aýdypdyk, ýöne ahyrky gürrüňi galypdy ki, şu gije huzuryňyzda aýdyp eşitdireris. Fakyh Ebu'l-Leýs Semerkandy rahmetullahi taala aleýh, ulukan buzurgywarlaryň biri, musulman doganlar, öz Tenbihul-Gafilin diýen kitabynda. Bir sekiz däne işi sanyýa ki eger şonuň dördüsine muhafezet edip, gaýym saklap ýörseň we dört dänesinden-de gaçsaň, ijtinap etseň, şol gabryň azabyndan nejat tapyp bilersiň diýipdir. Gowy dykgat edeýliň nämeka şolar? Men arada en ýenjuwa min azabil kabr, fe aleýhi en ýulazime erba'ate eşýa we ýejtenibe erba'ate eşýa. Gabryň azabyndan gaçjakmy? Hawa. Geçen hepde nagadar wehşetnak azaplary bar diýipde aýdypdyk. Şolardan gorunjak bolsaň, şolardan gaçjak bolsaň ýoly näme? Onda dört zady lazym tutmaly özüňe we dört zatdan-da gaçmaly. Hulasa bar aýdaýlyň. Äwwelkisi muhafyzatus-salawat, bäş wagt namaza gaýym durmak. Ertiriň ba, öýläniň ba, ikindi, agşam, ýassyn, her haýsyny öz ýerine ýetiripjik eda edip durma, işiňde bol, öýde bol, bikar bol, Düzde bol, dagda bol, Tehranda bol, Türkiýede bol, her ýerde bol. Şu namaz meň boýnuma farz bolan zatdyr diýip-de, bolsa jemagat bilen, bolmasa-da ýeke özüň geçirmäni ýörmeklik inşallah gabryň azabyny aýyrýandyr diýipdir. Bes, äwwelkisi bäş wagt namazyňa gaýym durmak. Ikilenjisi, malyňdan sadaka bermek. Üçlenjisi, gyraetul Kuran, Kuran tilawat etme. Günde bir para bolar, bir ruku bolar, bir sefe bolar, özüňe bernama goýupjyk, günde günaşadan Kurany tilawat edip ýörme, gabryň azabyndan aýyrýandyr. Eger Kuran okyp bilmeseňiz-de, lagal bir Elham, Kul huwallah, şony Kurandyr diýip-de okysaňyz, gabryň azabyny aýyrýandyr. Dörtlenjisi-de, kesretut tesbih. Maşynda, ýolda, bikar otyň, näme etjegiňi bileňok. Eliňde tesbi bolsa tesbi bilen, bolmasa-da eliň özi 33 däne san çykaryp bolýandyr her elde. Her barmagyň iki däne düwümi bar ki üç bölek bolýar. Şolaň däni öz hesap edip görseňiz 33 çykaryp bolýandyr eliň barmaklaryndan. Bikar bolduňyz tesbi Subhanallah Elhamdülillah Allahu Ekber şonda kän ediberseň inşallah gabryň azaby saňa ýokdur diýipdir. Emma dört däne zat ike şondan ijtinap etmeli şondan gaçmaly. Äwwelkisi el kezib ýalan aýtma. Gaty agzyňy, diliňi habardar etmeli ýalandan. Ikilenjisde hyýanat, gysgarak geçeýliň musulman doganlar. Üçlenjisde şugullyk etmek, nemmam bolmak, şondan çekinmeli. We dörtlenjisde beter tabşyrjak bolýan zadymyzda şu musulman doganlar. Öz nejasatyňdan çekinmek. Bagyşlaň, öz siýdigiňden we ýa her bir nejasatdan ki üstüňe syçraýar, şondan eçtinap edip-de, şondan näne habardar bolup gezmeklik, şo-da seň gabryň azabyny aýyrýar. Näme diýip, çon şuforum Adam deşşuýda bolýa we ýa mal-garaň ýanynda bolýa, üstüňe biraz syçraňda indemäni ýörme, aý şojagaz näme boljak diýip-de şola bilen namaz okyp ýörme, şola bilen näme gezip ýörme, gabryň azabyny getirýär diýýär musulman doganlar. Hatda Pygamberimiziň bir mubarek hadysy näme? Tenezzehu anil bawl, fe inne ammete azabil kabri minhu diýipdir Pygamberimiz. Bawuldan, nejasatdan, gaty çekiniň diýipdir Pygamberimiz. Habardar boluň, eginbaşa dagy degamasyn, degse ýuwuň diýipdir. Näme diýip? Fe inne ammete azabil kabr minhu. Gabyrdäki galaba ýatanlar şu sebepli azap berlip dur diýipdir. Galaba adamlar ki gabyrda azap görýärler, şon ýalak üstüne syçraýan nejasatlara habardar bolmany, özüni şondan saklamany, goramansoň we indemäni gezensoň galaba gabyrdäki ýatanlar şo sebepli azap görýär diýipdir. Gaty habardar bolaýlyň musulman doganlar. Bes gabyrdyň, gabryň azabyndan, gabryň kynçylygyndan nejat tapjak bolsak, ýaňky işlere muhafizet edip gaýym durmaly bolarys. Emma soňraky aýatlar musulman doganlar, Kellä, üçlenji aýat. Iş siziň aýtýan formaňyzda däldir diýýär Hudaý Taala. Maly köpeltjek, halal-haram diýmäni ýygnajak. Zeýifiň elini towlajak, serkat etjek, ogurlyk etjek, hulasa, halkyň malyny iýip, baýyjak, pullanjak, soňra hiç zat bolmarmyka diýip-de gezme, ýok, kellä, iş seniň aýtýan formuňda, seň pikiriňde däldir. Sewfe ta'lemune, içdi-içgin bilersiň sen nämedigini. Summe kellä sewfe ta'lemune, ondan soňra ýene iş siziň aýtýan formuňyzda däl, içdi-içgin bilersiňiz diýipdir Hudaý Tagala. Ol içdi-içgin bilersiňiz diýýäni, äwwelkisi jan gargara gelende, hemme kişiň-de öňünde ba, öljek bolaňda, şonda däni sahyh hadysla bar musulman doganla, hadysy okyp däni wagt almaýlyň, ýöne gowy adam bolsaň, inşallah behişdi adam bolsaň, beheşt seň gözüň öňünde görünjek. Emma Hudaý saklasyn, teleke adam bolup-da, şon ýalak mal üýşürip, tekasür edip, şo bilen gyýafa, iftihar edip ýörüp, we ýa şol ýalak bir günahda geçiren bolsa, onda jähennem şoň gözüne görünjek diýýär, Hudaý saklasyn. Oňa Hudaýtagala Sewfe ta'lemune, içdi-içgin, öljek wagtyň bilersiň nirik barjagyňy diýipdir. Emma ikilenji Sewfe ta'lemune, gyýamat gününde, mähşer meýdanynda, Wagtyky hemme adamlar üýşjekler, musulman, mu'min, munafyk, kafir mähşer meýdanynda üýşüp durlar. Şonda Allahy Züljelal tarapdan emr boljak, Wamtazul ýewme eýýuhel mujrimun, Eý, günähkarlar, eý, mujrimler, saýlanyň siz bu günki günde diýjek. Şonda şo maly tekasür edýän we ýa küfru, jehalet bilen geçiren adamlar Jähennem tarapa süýşjekler we mu'min we musulman adamlar behişt tarapa süýşjek. Sewfe ta'lemune, içli-içgin bilersiň şo moga haýsy tarapa süýşjegiň diýip Hudaý Tagala tehdit edipdir. Bäşlenji aýat, Kellä, ýene-de aýtýan iş siziň pikir etýän formyňyzda däl. Lew ta'lemune ilmel ýakyn. Eger siz ilme ýakyn bilseňiz, hakyt jähenneme düşjegiňizi, ýanjagyňyzy, ody hakyt bilseňiz, Letarawunnel jahim, hökmän siz jähennemi görjekdirsiňiz, Summe letarawunneha aýnel ýakyn, ondan soňram aýnel ýakyn, gözüňiz bilen ap-aşgar, aşgara, zahyren jähennemi görjekdirsiňiz diýýär. Bäşlenji we altyla, altylanjy we ýedilenji aýat musulman doganlar, ynsany bir lerza goýýan aýatlar, bir gorka goýýan aýatlar. Letarawunnel jahim. Hökman jähennemi görjek diýipdir Hudaý Taala. Görjekdirsiňiz. Çe sen teleke bol, çe gowy bol. Ol bir adam ike jähenneme düşjek däl, behişdi boljak, hatda şo-da jähennemi görmeli gyýamat günde. Owliýa bolsun, ganyny döküp-de Hudaýyň ýolunda şehit bolan bolsun we hatda peýgamber-de bolsun, jähennemi görüp-de o hem behişde gitjekler. Şo sebäpli nagadarha hadyslerde bar ki peýgamberler-de wa nefsa, wa nefsa, wah janym-eý, wah janym-eý, şu jähenneme düşmäýin diýip özüni gaýgytjaklar. Jähennemi hemme kişi görmeli. Letarawunnel jahim, hytap etýär Hudaý Tagala hemmäňize. Hemmäňiz jähennemi görjekdirsiňiz. Summe leterawunneha aýnel ýakyn, ap-aşgär, zahyran gözüňiziň öňünde jähennem şol azamaty bilen, şol howulnak halaty bilen hakyt görjekdirsiňiz diýipdir Hudaý Tagala. Bes jähennemi hemme kiş görmeli göz bilen, girmese-de. Bir adamlar eke jähenneme hiç moga girjek dälä. Dogry behişde girmeli adamla. Emma şola-da jähennemi gözi bilen bir görüp geçmeliä. O näme diýip, hikmet näme bu moratda? Hatda pygamberler eke jähenneme hiç moga girjek dälä, şola-da jähennemi görüp-de behişde barmaly, o näme diýip? Şol sen jähennemi görüp, Ol wahşaty görüp, hakyt gözüň bilen göreňden soňra, şoňa düşmäni Hudaýtagala seni jennete salsa, jennet saňa beter leziz boljak. Jennet saňa beter gowy boljak, gadryny biljek sen omoga. Beter lezzeti kän boljak jennetiň. Şu sebepli öňsäk jähennemi gözüň bilen görmeli diýýär. Şu mowratda şu gürrüňi düşüner ýalak Sa'dy aleýhir-rahma. Öz Gülüstan kitabynda owadan hekaýany getiripdir, gowy dykgat ediň. Kadr-y afiýet kesi danet ki bi musibeti giriftar aýet. Ajap watan emniýetlik ba mesal. Obamyzda ajap emniýet ba, ýurt parahatlyk ba. We ýa her bir ynsanda elhamdulillah ajap jan saglyk ba. Aýa şoň gadryny gowy bilýäsmi? Eger merizçilik saňa gelmedik bolsa, jeňgo jedalo uruş obaňa gelmedik bolsa ýok, gowy bilip bilmeýäň. Emma bir musybete giriftar bolsaň, gadry afiýet şo bilýär. Afiýetiň, saglygyň şol gadryny bilýär. Oňam bir hekaýa getirýär, gowy dykgat ediň. Gysgarak geçeris enşalla. Bir gün arap padyşalaryň birisi syýahat üçin, sefahat üçin, bir tefrih üçin keşdi münüp-de derýa giripdirler. Aý, hoş geçireýin diýip-de, patyşa adam ýanynda-da näçe däne nökerleri, näçe däne hyzmatkarlary, serbazlary bilen bir keşdiye girip-de, derýa giripdirler. Keşdi derýada gidiberipdir, gidiberipdir. Ortaragyna baranda dört töweregi suw bolup ýatan bolupmyşdyk. Ne bir dagy, ne bir daşy, ne bir bagy, hiç zat gözüňe görünmeýär, fakat suw, dört töweregiňde suw. Oňam bilýändirsiňiz, derýa gidip görmedik adam, derýa girmedik adam derýazada bolýar. Gorkýar derýadan, suwdan, bir forum içine gaçjak ýalak. Şonda şo keşdiň içinde hademeleriniň biri, hyzmatkarlaryň biri şo forum bolupdyr. Gyk-jyk, dady-ferýat, Aý-waý, gaçdym-aý, nejat beriň, bir zat, keşdiň içinde emniýetde gark boljak däl, emma derýazada bolupdyr gorky oty. Dady-ferýat etýän işi gyk-jyk. Näçe-ha sagat geçipdir. Patyşaň kellesini agyrdypdyr. Tefrisini hiç edipdir. Patyşa diýipdir, Kim şuň sesini ýatyryp biljek-aýt diýipdir. Kim şuň sesini goýduryp biljek? Oňam şonda özüňiz ýalak içinde bir akylly adam barmyş. O diýipdir, Patyşaýy alem, ijaza berseň men şuň sesini goýduraýyn diýipdir. Hawa, ijaza, goýduryp bilseň bolýa. Näme edipdir, birküç neferi çagyryp, Tutuň şuň el-aýagyndan diýipdir, şo gyk-çyg edip duran, suwdan gorkup durany. Tutupdyrlar, Oklaň suwa diýipdir. Dogry suwuň içine oklap goýberipdirler, şo derýaň içine. Pürkülläp düşüpdir suwuň içine. O öňçä suwdan gorkup ýatan keşdiň içinde gorkupdyr, dogry suwuň içine okladypdyr. O-da suwuň içinde içerik bir çümüp, çykyp, gark boljak bolup, haý, ýüregi dagy ýarylmana golaýlanda, ýene elinden tutyp çekipdirler, çykaryp, keşdiýe mündüripdirler. Baryp bir guşada ümsümjek sesini çykarmanjyk oturypdyr. Şondan patyşa geň galypdyr, Wah, bu näme etdigiň boldy diýipdir. O näme diýipdir, akylly adam. Keşdi bir emin jaýdy, keşdi howfa-hatarsyz jaýdy. Şonuň gadryny bilmäpdi, şon heniz musybete giriftar bolmapdy. Muny gark etme diýen musybete giriftar etdik, indi keşdiň gadryny gowy bilip otyr diýipdir. Şonuň ýalam bir oba iki jeň we jedal bolmasa emniýetiň gadryny gowy bilip bilmeýär. Bir beden iki meriçilik görmese saglygyň gadryny berip bilmeýär. Gyýamat gününe-de musulman doganlar, her bir adam iki jähennemi görmese behişdiň gadryny bilip bilmeýär. Behişdiň lezzeti kän, behişdiň hoşlugy kän, emma jähennemi görmedik adam beter lezzetbahş bolubiljek däl, lezzet alybiljek däl. Hudaýtagala gowy görýän mähbub-mähbub adamlaryna-da jähennemi kökedipdi bir gaty gorkuzjak, taýynki jähennemde beter hoş bolsun. Aýna-hu ýaňky derýa gaçyryp ýene keşdiň içine alyşlary ýaly. Emma ahyrky aýat, Summe letus'elunne ýewmeizin anin-naim, gaty pikir etmeli, gaty oýlanyşmaly. Öz töweregimizdäki iýip-içgile, nygmatla nagadar bolçulyk musulman doganlar. Letus'elunne ýewmeizin anin-naim, Allahy Zülcelalyň mübarek kelamy. Kyýamat gününe bar berlen nygmatlardan sual ediljekdirsiňiz. Soraljakdyrsyňyz. Jan saglyk saňa berildi. Watan emniýetlik saňa berildi. Hemme zatdan, kiçi zatlardan, hatda birje liwan şumat iş wagty mysal tutar bolsak, sen ýer başynda gyzgynda derläp işläp ýan, şonda däni bir bagyň kölegesine gelip-de bir liwan sowujak suw içeňde nagat keýp berýär, kyýamat gününde hatda şo-da soraljak. Pygamberimiziň mübarek tutýan mysaly şo. We ýa. Ajap bername dinile gurlup oty nygmat şuda musulman doganlar kyýamat günde soraljak aýa gadryny bildiňmi aýa şükrüni etdiňmi hatda bir gün Medine-i Munawwarada Pygamberimiz sallallahu teala aleýhi we sellemiň iki däne şagirdi, sahabeýi buzurgewar Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu teala anh we Omer Faruk razyýallahu teala anh, iki däne uly sahabalarynyň biri, adamyň daşaryk çykmaýan wagty, bir süýr günortan diýen ýalak wagtda bular Medinäniň köçesinde aýlanyp ýörenmişdiler. Şonda ol Serwer-u Serdar-y alem bolan Hezreti Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem o-da öz öýlerinden daşaryk çykypdyr. Görse, Medinäniň köçelerinde öz sahabalary, şägirtleri-de aýlanyp gezip ýör. Bulardan sorapdyr, Mä ahrajakuma min buýutikuma hazihi's-sa'a? We umat adamyň da daşaryk çykmaýan wagty Sizi näme zat daşaryk çykardy diýip sorapdyr. El-ju' ýa Resulallah, Ýa Resuly Huda, biz-ä dogrusy gaty aç, öýde hiç zat tapmadyk iýmäne, näme etjegimizi bilmäni, halkyň daşary çykmaýan wagty-da bolsa biz şumat daşarda gezip ýatys, näme iýjegimizi bilemizok, hiç zat ýok diýipdirler. Pygamberimiz näme diýipdir? Kale, Ve ene wellezî nefsî biýedihi le ahrajenillezî ahrajakuma. Meniň janym şoň elinde bolan Allah bilen kasam içýän, meni çykaran zat-da seni sizi çykaran zat diýipdir. Dogrusy men-de aç, öýde hiç zat ýok, näme etjegimi bilmän daşary çykdym diýipdir. Şondan Pygamberimiz o iki sahabasy bilen, iki şagirdi bilen Hulasa edeýli, öňden Medinede oturýan bir ensary sahabalarynyň öýüne barypdyrlar. Bu Pygamberimiz bula däne üçin Mekgeden göçüp gelenler, Medinede muhajir, öňden Medinede oturan ensary sahabalaryň biriniň öýüne barypdyrlar. Bir zat iýjek bolup. Şonda gapyny kakypdyrlar. Ol Ensarynyň özi ýokmyş-da, aýaly çykypdyr, gapyny açypdyr. Görse, gapyň arkasynda Pygamber we ulukan sahabalary, şägirtleri bar. Gaty begenip, hoş bolup, Ýa Resulallah, gelewer, içerik gireweriň. Onda hany falan aga diýipdir. Şu matjyk çeşmä gitdi, suw getirmäne alan geler diýipdir. Şu hormady gürrüň edip durmaga, ýaňky ensary sahaba-da gelipdir aňyrdan. Görüpdir, pygamber o iki däne uly sahabylar bar, şondan begenip, Men Hudaý bilen kasam içýän, men ýalak şu günki gün sylagly adam ýokdur ki, behterin myhmanlyk asym wagtynda gelipdir diýip, gaty hoş bolup, Gireweriň içerik diýip, içerik salypdyrlar pygamberimizi we sahabalaryny. Şondan heniz kep gürrüň başlamaka, hurma bagy känmiş, gidakany bir hurma bagyndan bir salkanak hurmany, bir hoşa hurmanyň şo durşuny getirip goparyp getiripdir Pygamberimiz o sahabalaryň öňünde. Alyň, iýiň, nuşy janyňyz diýipdir. Şondan bula hurma çörňeşip-çörňeşmäkä, gidip däni bir dawaryny, bir goýnuny-da damagyny çalyp-da oň etini-de kebap edip getiripdir. Ýaňky çeşmäň sowujak suwuny-da getirip, Ýa Resulallah, nuşy janyňyz bolsun, nagat men hoş boldum bu gün diýip däni, şondan Pygamberimiziň öňünde gowy dürli miweleri, nygmatlary goýupdyr. Emma bize gerek ýeri musulman doganlar, yzyndan ol Serweri Kainat näme diýipdir? Wellezî nefsî biýedih, letus'elunne an naîme an naîme hâzel ýewm. Meniň janym şoň elinde bolan Allah bilen kasam içýän, ki şu günki nygmatdan kyýamat gününe soraljakdyrsyňyz. Ajap sowujak kölgede sowujak suw içip otyňyz, süýji hurma, nähorum bişen et, ajap keýp edip-de iýdik, kyýamat gününe şulardan soraljakdyr hökmän diýip Pygamberimiz aýdypdyr. Kuranyň özi-de aýdypdy musulman doganlar. Jan saglyk beripdir Hudaý Taala. Aýa gadryny bildiňmi? Aýa gowy ýerde geçirdiňmi jan saglygyňy? We ýa näjüre ýaşlyk, jawanlyk diýip bir zat nygmat şuda musulman doganlar. We ýa her bir nygmaty ki sanap otursaň tökenjek däl, şolaň hemmejigini ýeke-ýeke Hudaý Taala kyýamat gününe sanajakdyr. Ahyryn gürrüň-de Sa'd ibn Wakgasyň Razyýallahu taala anhyň hekaýaty musulman doganlar. Ol sahabeýi buzurgewar Pygamberimiz dünýäden geçenden soňram Selmany Farsy razyýallahu taala anh şol merizmiş Selmany Farsy. Farsdan bir sahabalaň biri. Ahyr omrümiş. Şonda ýaňky Sa'd ibn Wakgas şol Selmany Farsyny soramana barypdyr, aýadatyna barypdyr. Görse müňňürip aglap duran bolmaly Selmany Farsy. Bi Sa'd ibn Abil Wakgas diýipdir, Eý, Selman, hawa beýdip aglamaň nämäňki, Pygamberimiz ki dünýäden geçmeginden öňçäk senden gaty razy, gaty hoşdy. Aýa ölümden gorkup şeýle aglap otyňmy diýip sorapdyr. Onda Selman näme diýipdir, Musulman doganlar, gowy dykgat ediň. Ýok, ölümden-ä gorkamak diýipdir. Ýöne pygamberimiziň bir mübarek sözi bar, şo ýadyma düşüp, şondan gorkup gaty aglap otyryn diýipdir. O näme? Onda kyýamat gününe hemme berlen nygmatlardan sual ediljek, Meň töweregimde-de beter nygmat kän, heýwere esbabym, heýwere öýdäki tejemmulatym beter kän, kyýamat gününe näjüre şuň soalyna jogap bererinka diýip şoňa narahat bolup aglap otyryn diýipdir. Şonda Sa'd ibn Wakkas bir töweregimi gözledim, öý-içerde näme waka diýip gözledim, görsem öýünde bir däne legen, bir däne käse, Ulukarrak jam formasynda käse, bir däne kündük we bir rowaýata görä-de bir diýäň palanasy bolmaly we şola, başga hiç zat däl. Meň öýümde beter tejemmulat kän, edafa zatlar kän. Pygamberimiz-de aýtýardy, bir dünýäde ýaşajak adam musafyryň ýüki ýalak ýüki bolmaly, ondan edafa zady bolmaly däl diýip aýtýardy. Men edafa zadym beter kän diýip şoň üçin aglap otyrdym diýýär. Şondan daşary çykmakam aglap däni sesine geldi, ki Selmany Farsy dünýäden geçdi diýip habar geldi diýýär. Özleň musulman doganlar, hiç zady öýünde ýok, emma şulara gyýamat gününe näjüre jogap bererin diýip gorkup aglap otyr. Bizde gaty habardar bolaýlyň. Aýa ýygnaýan zadymyz halaldanmy? Inşallah halaldandyr. We halalla-da sarf edeýliň. Halal ýola, halal ýeri zekatyny berip, sadakasyny çykaryp we ony-da bir gowy ýerleri, Hudaýyň söýýän ýeri, Pygamberimiziň söýýän ýerine harç etsek we şükrüni bilip-de şeýtsek enşallah kyýamat gününe soalyndan nejat tapyp bileris enşallah. Geçen hepde bir däne sorag-da bolupdy, oň jogabyny aýdyp-da enşallah boldy ederis. Namazlaryň farzyny jemaat edilýär, emma sünnetli jemaat edilmeýär, o näme diýip? Ertir namaz dört reket, iki reket sünnet, iki reket farz. Iki reket farzy üýşülip jemaat edilýär, emma iki reket sünneti näme diýip jemaat edilmeýär, üýşülip okulmaýar, imam bilen zat jemaat bilen. We ýa öýle şeýle Dört rekat sünneti bar, soňrasyndan iki rekat sünnet bar. Şu form sünnetleri näme diýip jemagat edilmeýär? Gowy sowal. Emma jogaby musulman doganlar, mesjid we jemagat fakat farz namaz üçin. Mesjidiň özi küllen farz namaz üçin salgyly. Sünnet namazda öýüňki. Hikmet şu ki, öýde namazsyz galmasyn diýip-de, meselem, ertir namazyň iki rekat sünnetini öýde okyp gaýtmaly. Öýlän namazyň dört rekat sünneti öýde okyp gaýtmaly. Iki rekat sünnetini öýde okymaly. Gowy ýol şo we beter-de sogaby-da kän. We öýde-de okymaly bolsaň, ýeke özüň okymaly, jemagat gurup bolmaýar. Bes sünnet namaz jemaat edilmeýänligi sünnetiň esl goýulşy sünneti öýde okymaly. Ta öýde namazsyz galmasyn. Farz namaz hökmän mesjitde bolmaly. Öýde namazsyz galmasyn diýip sünnet namazlar goýulypdyr. Oham sünnet namazlary öýde okyp gaýtsaň gaty sogaby kändir musulman doganlar. Ýöne okydyň, ondan soňra tä gelip farzy okaýançaň ezafa keplemeli däl. Fakat bir salam we aleýkum essalam, fakat şu salam we jogaby bolmasa başga ezafa gürrüň etmeli däldir. We jemaat edilmeýänligi sünnetleri başardygyňdan öýde okyp gaýtmaly we öýde-de ýeke ýeke-ýeke jemaatsyz okulýar. Hemmämiz bir Elhem üç Kulwallah okybereliň. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýesifun we selamun alel murselin welhamdülillahi rabbil alemin. Birnäçe mürid doganlar-da doga et diýip tabşyrypdyrlar. Idris ahun damla Allahümme amin. Muşkully doganlaryň hakynda-da hemmesinde doga edeweriň. Amin. Amin ýa rabbel alemin. Amin ýa Allah. Ýa ilahel alemin. Amin ýa rabbel alemin. Allahümme amin. Amin. Allahümme amin. Amin ýa rabbel alemin. Allahümme amin. Amin ýa Allah. Ýa ilahel alemin. Allahümme amin. Amin ýa Allah. Bi rahmetike ýa erhamer rahimin. Muwaffak boluň.